18-nji dekabrda dünýäde migrantlaryň halkary güni bellenip geçilýär. 1990-njy ýylda BMG-niň baş assambleýasy ähli migrant işçileriň we olaryň maskala agzalarynyň hak hukuklaryny goramak boýunça halkara konwensiýa baradaky rezolýusiýany kabul etdi. Türkmenistandaky dowam edýän ýiti ykdysady krizis we itaat azatlyklaryň hasam çäklendirilmegi sebäpli soňky ýyllarda köp sany Türkmenistanly daşary ýurtlary itaatan hem zähmet migrasiýasyna çykmaly boldy. Kärdesim Sähra üstümizdäki ýylyň dowamında türkmen migrantlarynyň dus bolan meseleleri barada giňişleýin gurrun berýär. 2023-nji ýyl Türkiýedäki türkmen migrantlar üçin tapgyr 2-nji ýyl iň aýgytly ýyllaryň biri boldy. 2022-nji ýylda Türkiýe Türkmenistanyň haýyşy boýunça türkmen raýatlar üçin wizaly syýahat etmek düzgünni girden bolsa, 2023-nji ýylda türk häkimetleri ýurtdaky bikanun migrantlara garşy göreşini güýçlendirdiler. Bu göreşiň çäginde türkmenistanly migrantlaryň müňlerçesi Türkiýeden Türkmenistana deport edildi. Geçen ýylyň ilkinji aýynda Türkiýedäki türkmen raýatlary bu ýurtda galmak üçin zerur resmiýnamalary taýýarlamakda täze kynçylyklar bilen ýüzbeýiz boldular. Ýaşaýyş ruhsaty üçin talap edilýän kagyzlaryň sanawyny olaryň resmi hasaba duran ýerlerinde ýaşaýandygyny suwut edýän resmiýnamalary, kommunal tölegleri töleýändigi hakynda kwitansiýalar goşuldy. Bu talap türkmenistanlylaryň ençemesiniň ýaşaýyş ruhsatyny almak işini kynlaşdyrdy. Moý türkmenistanlylaryň köpüsiniň pasportynyň möhletiniň gutarandygy sebäpli resmiýnamalarynyň düzü bolmazlygy, hasaba alynan jaýynda ýaşamazlygy sebäp boldy. Koronavirus pandemiýasy türkmen raýatlarynyň Türkiýede kanun esasynda galmagyny kynlaşdyrdy. Olaryň köpüsi watanyna baryp gaýtmak, resmiýnamalaryny sazlamak, pasportlarynyň möhletini uzaltmak mümkinçiliginden mahrum bolup, Türkiýede bikanun ýagdaýda galmaly bolupdy. Täze düzgünler ykdysady çökgünlük we Türkiýedäki görülip eşidilmedik inflasiýanyň fonunda iş tapmak problemasy bilen ýüzbeýiz bolýan türkmen migrantlarynyň duçar bolýan agyr şertlerini hasta kynlaşdyrdy. Türkmen migrantlarynyň ençemesi resmi ýaşaýyş ruhsatyny düzetmekde duçar bolan kynçylyklar sebäpli köpçüliklerin iş orunlaryny ýitirip başlady. Türkiýede habarşymyz iş berjileriň mümkin jerimelerden howatyr edip, ozaldan zähmet çekip gelen bikanun işgärlerini wezipelerinden boşadyp başlandyklaryny gurrun beripdi. Ýylyň 2-nji aýynyň başynda has takygy 6 fevralda Türkiýede onlarça müň adamyň ölümine we ýene-de şonça adamyň yaralanmagyna getiren weýrançylykly ýer ıranmasy boldy. Türkiýanyň günorta gündogorundaky Kahramanmaraş şäherinde 7,18 ballyk we günorta gündogorundaky Hatay şäherinde 7,5 ballyk ýer sarsgynlary 13 milliondan gowrak adama gönü täsir etdi. Tebii betbaççylygyň ýa-ni Türkiýe adyndan 3 gedek insanperwer kömegini iýeren türkmen häkimetleri betbaççylyga duçar bolanlaryň arasynda türkmenistanlylaryň hem bardygyny boýun alsalar da anyk ýa-da goloý sanlary äşär etmediler. Ýöne sosial mediada yer titremesinde ölendigi we direksiz ýitendigi aýdylýan türkmenistanlylaryň sanawy peýda boldy. Sanawda onlarça adamyň ady görkezilip, olaryň aglabasynyň has köp ejir çeken Kahramanmaraş şäherinde student bolandygy bellenildi. Türkmen sosial media ulanjylarynyň arasynda giňden paýlaşylan sanaw anyk kimiň düzendigini anyklamak başartmady. Emma şonda habarçylarymyz sanawdaky atlaryň käbiriniň ýany bilen habarlaşmak üçin görkezilen belgilere jaň edip, käbir adamlaryň ykbalyny anyklap bilipdiler. Şonda habarçylarymyzyň we garaşsyz neşirleriň maglumatlary esasynda azyndan 10 goloý türkmen raýatynyň ölendigi belli bolupdy. Ýylyň 3-nji aýynda türkmen aktivistleri Türkiýede hökümete değişli bolmadyk jemgyýetçilik guramasyny hasaba aldyrdylar. Hak hukuga dayanç atly guramanyň özüni tanıştyryş dabarasy 26 martda Stambulda geçirildi. Aprel aýynda türk häkimetleriniň daşary ýurtlardan edýän migrasiýa talaplaryny güýçlendirýändigi barada maglumatlar peýda bolup başlady. Munyň bilen bir wagtda Türkiýanyň deportasiýa merkezlerinde adyndan ýüzlerçe türkmen raýatynyň saklanýandygy barada habar berildi. 7 aprelde Adam Hukuklar boýunça Türkmen Helsinki fondu Türkiýanyň bir näçe deportasiýa merkezinde saklanýan türkmen raýatlarynyň köpüsiniň ykbalynyň bir näçe aý bäri näwelligine galýandygyny ma'lum etdi. Gurama 10 aprelde çap eden maglumatynda Van şäherinde deportasiýa merkezinde saklanýan türkmen migrantlarynyň ýenjilendigini, muňa türkmenleriň öz watanyna zor bilen deportasiýa edilmegine garşy çykmagynyň sebäp bolandygyny aýtdy. 2013 ýylyň
Tomuz faslynyň başynda Türkiýedäki migrantlar üçin megerem ýylyň iň bir aýytly böleginiň başlan pursady bolsa gerek. Sebäbi türk häkimetleri iýun aýynda ýurtda bir kanun ýaşaýan we işleýän daşary ýurtlylara garşy göreşini güýçlendirip başladylar. Recep Tayyip Erdoğan'ın 28-nji maýda täzeden prezidentlige saýlanmagynyň we täze içeri işler ministri Ali Yerlikaýanyň 4-nji iýunda wezipe girişmeginiň izi süre türk häkimetleri bir kanun migrantlara garşy geçirýän reýtleriniň gerimini artdyrdylar. Polisiýa işgärleri köpçülikleýän ýerlerde, şol sanda köçelerde, jemgyýetçilik transportlarynda, söwda merkezlerinde reýt geçirdiler. Reýtler ýurduň edara kärhanalaryna, zawodlar, fabriklerine hem gurnaldy. Türk häkimetleri bu reýtleriň dowamında onlarça müň bir kanun migrantyň tutsak edilip deport edilendigini ma'lum etdiler. Ýöne resmiler olaryň haýsy ýurtlaryň raýatlardy barada açaçan maglumat bermediler. Olaryň arasynda türkmenleriň hem bardygyna Azatlyň habarçylary, çeşmeleri we Türkiýedäki türkmen migrantlary ýygyderli habar berdiler. Şeýle-de Aşgabatyň aeroportundaky çeşmelerimiz türkmen häkimetleriniň awgust we sentýabr aýlarynyň dowamında Türkiýeden deport bolan müňlerçe raýatyny ýurda getirendigini habar berdiler. Bu ýagdaýlar barada häzirçe dymyşlygyny saklayan türkmen häkimetleri Türkiýeden gelen raýatlaryň jinsy ýollar bilen geçýän ýokunç kesellere ýolugyp ýolugmandygy boýunça barlyklary hem geçirdiler. Bu habarlaryň arasynda Türkmenistanda habarçylarymyz Türkiýeden deport edilip ýurda dolanan raýatlaryň sanynyň gözgörteli köpelendigini habar berdiler. Bu raýatlaryň köpüsi ýurduň kanun goraýjy idaralarynyň işgärleri tarapyndan ýydarlanmalary hem sezewar edildi. Garaşsyz neşirler Türkiýeden deport edilen Türkmenistanlaryň arasynda türkmen raýat aktivistleriniň hem bardygyny habar berdiler. Türkmenistanyň Kronikasy neşiriniň 4-nji sentýabrda çap eden maglumatynda Türkiýede bolan wagtlary protestlere gatnaşyp sosial ulgamlarda türkmen hökümetini tanqidlap çykyş edendigi aýdylýan iki aktivistiň Türkmenistana iýerlendigi we olaryň biriniň türkmen häkimetleri tarapyndan tutsak edilendigi aýdyldy. Türkmen Helsinki Fondu 14-nji sentýabrda Maksat Baymuradowyň bir kanun ýagdaýda watanyna iýerlendigini we onuň ol ýerde basyşlara duçar bolup biljekdigini habar berdi. Mari welaýatynda doglan 30 ýaşly zähmet migranty Baymuradow internetde türkmen raýatlarynyň Türkiýede we Türkmenistanda ýüzbeýiz bolýan ýagdaýlary, olaryň hak hukuklary barada çykyş edip öz garaşlaryny ençeme gezek beýan edipdi. 17-nji oktýabrda bolsa onlarça türkmen migranty bilen bir hatarda aktivist Serdar Durduliýewiň Stambuldan Türkmenistana deportasiýa edilendigini garaşsyz neşir Türkmenistanyň Kronikasy habar berdi. Gurrun edilýän raýat aktivistleriniň soňky ykbaly barada häzirçenlik hiç ýyly maglumat ýok. Türkmenistanlaryň zähmet migrasiýasy üçin saýlap alýan esasy ýurtlarynyň hatarynda gelýän Türkiýede kanun esasda ýaşaýan daşary ýurtlaryň sanawynda türkmen raýatlary 1-nji orunda ýerleşdirilýär. Türkiýanyň migrasiýa idarasynyň 7-nji dekabrda täzelenen sanlaryna görä Türkmenistany Russiýa we Irak ýyzarlaýar. Häzirki wagtda Türkiýede 200.836 türkmen raýaty kanuny esasda ýaşaýar. Ýöne garaşsyz neşirler we adam hukuklaryny gorap çykyş edýän guramalar, şeýle-de synçylar Türkiýede ýaşaýan türkmen raýatlaryň sanynyň resmi sanlardan ençeme esse köpdigini we olaryň bir kanun ýagdaýda ýaşaýandygyny aýdýarlar. 2023-nji ýylda türk media serişdelerinde Türkiýede dürli wagtlarda dürli sebäpler esasynda ölen ýa-da jenaýata baş şoşan türkmenistanlylar barada habarlaryň çap edilmegi hem dowam etdi. Olaryň arasynda 4 türkmen raýatynyň jesetleriniň doňdurjynyň içinde tapylmagy türk medeniýet serişdelerinde we raýatlaryň arasynda uly seslenme döredipdi. Olary öldürmekde aýyplanan türkmen raýaty Sapar Murat Haliýew jesetleri 160 bölege bölündigini boýun alypdy. Türkmen zähmet migrantlary türk häkimetleriniň reýtleri sebäpli henis hem basyş astynda galýarlar. Bu reýtler köpleri gizlenmäge mejbur edýär we gazançdan hemde maddi taýdan özlerine garaşly bolan Türkmenistandaky maşgalalaryny eklemek mümkinçiliginden mahrum edýär. Dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri hasaplanylýan Türkmenistanyň hökümeti Türkiýedäki türkmen raýatlarynyň sany baradaky statistikany ýylat köpçüligini ma'lum etmeýär. Şeýle-de häkimetler we berk döwlet gözäwçiligindäki media serişdeleri olaryň bu ýurtda ýüzbeýiz bolýan ýagdaýlar barada mesele gozamaýarlar.